1990 ýyly. Bir ýylda dogranlar ören öýüz boluşly, ukuyply hemde gedemrä adamlardyr. Olar salykatly, ak goýun we hoşgulaw. Her bir zady oňat düşünýär. Hemme roňa hayran galýa, hemde ynanýar. O gepleşmek başarýarlar. Öýüdüň ötegürüni näkere hormatlamak başarýar. Ýöne olarda bir ýetmezçilik bar, olam ýüzlüklik hatda bu adamlardaky iň muňy sypatlary da ýüzlüklik häzetdiler. Mundan da şgary gıybet etmän gowy görýärler. Öýdem gıybet edip oturunlar görün, tögürüni näkere munyň şeýledigini duýmazlar. Köpçüligi ýaşy görýär. Onam köpçülik kalaýar. Olaryň aňsat gaharyny getirjek manyň ýok. Madama arkaýyny parahat. Köňülleri ejir. Täýäldäde ýüregi ukol gedýär. Ondan başgalyň başyna düşen iş üçin doňmagyrlyk etse-de, özüne gezek geleni ören ýüregi ejir. Täýäldäde düşen yarım ýaş bolup aglap, tiz wagtdan köşeşýär. Özlerim juda köneçül, parahat durmuşyny bozjak. Biýinjilik etjek bolsa, täze dady ornaşdyrmaga garşy bolýarlar. Durmuşda bolýlinligi, arkaýynlyga höwet edýärler. Ilki ýedilşäp bir kesýänlerden her kidadyň boljak bolmajakdygyny ölçerip görmän işe başlamaýarlar. Ören işen adamlar, ak ýürekli diýme çekýärler. Tertip düzgünü, kada kanuny berja edýärler. Pula gedek gelenini, eller düşümli işine ýetber. Behbit görjek bolsaň almak goýmak, tögdä işlerini şurra tapşyraýmary. Ökde tögülläsi we araçy bolup bilýärler. Dawany çözmäge gabyl, hyzmat etme başarýarlar. Bir ýylda dogranlar mülakatly, söýün, halan adamlarynyň güwüni tapmagy başarýar. Dostlar üçin öýünden ýylyn geçmäge taýýar. Resmiligi aňyrýan bilen başarsa-da, bilimi juda zor däl. Duýgur, nirde näme ýakyt bardygyny ýüregi bilen syzýan ýaly bilýär. Durmuşy ähli döwürde paragat geçer. Birden bir garaşylmadyk adatdan nasar ýagda ýüze çykaýmasa, durmuşy öz akymyny bir tedirgin eder. Durmuş gurmak üçin olar goýun, doňuz ýa-da it ýylyna dogranlar bilen nikalaşda goýuny makul. Lu ýylyna dogranlar bilen goşuluşmak amatsyz. Tyshan ýa-da towuk ýylyna dogranlar bilen durmuş gursa bagtly bolmaz. 20-nji asaryň 90 ýyly 1915-nji, 27-nji, 39-njy, 51-nji, 63-njy, 75-nji, 87-nji hemde 1999-njy ýyllar.